Yıldızlar bilen söhbet. Giyeceğin şatı ünsümlük. Laqat yar dolunaya. Bu nenengsi pesfellik. Ah çekti ömür zaya. Yedigenim yağnanny. Tümlük barha ayňally. Görmek isläp magşugun. Aşyk. Yine aldanny. Kerwen garan ýagtylly. Ülker oňa amtylly. Dur, aldanma diýip. Zöhre yıldız dillenni. Yıldızlaram jemlenni. Ay buluda gizlenni. Anha yine. Daň atdy. Arzularam soňlanny.